Abaşa Türkmen wekiliýeti bilen geçiren duşugyny Russiýanyň Ukraina çözmegini ýazgyrmagyň ähmiýetini notady. 1-2 martda Abaşanyň we Türkmenistanyň ýokary derejeli wekiliýetleri video aragatnaşyk arkaly ýyllyk iki taraplyň syýasy geňeşmeleri geçirdi. Abaşanyň döwlet departamentiniň medpuwat gullugy we Türkmenistanyň daşary işler ministrligi geňeşmeler boýunça beýanat berdi. Abaşa wekiliýetine döwlet sekretarynyň kömekçisi Donald Lu, Türkmen wekiliýetine vice-premier we daşary işler ministri Raşid Meredov ýol başlyk etdi. Döwlet departamentiniň beýanatyna görä Abaşa wekiliýeti Russiýanyň Ukraina garşy amalasyryan bilhassaýyn esassyz we köşgürilmedik hüjümlerini ýazgyrmagyň ähmiýetini ýene bir gedek notady we Ukraina halky bilen raýdaşlygyň möhümligini aýtdy. Ýöne Türkmenistanyň daşary siýasat edarasynyň beýanaty Ukrainada kuruş babatyna Türkmenistanyň eýleýän pozisiýasyny açaçan agdamady. Taraplar häzirki zaman halkara siýasatynyň möhüm meseleleriniň ençemesi babatyna umumy ýörelgelere we çemeleşmelere eýerýärler. Ilkinji nowbatda bu dünýäde we sebitde durnuklugyň hemde howpsuzlygyň putolandyrylmagy bolup durýar diýip Türkmenistanyň daşary işler ministrligi aýtdy. Mundan ozal 28 fevralda Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Antony Blinken Merkez Aziýa ýurtlarynyň daşary işler ministrleri bilen C5 goşmak bir formatyna duşuk geçirip Russiýanyň Ukraina garşy amalasyryan hüjümlerini berk ýazgyrdy we Ukraina halkyna raýdaşlyk beýan etdi. Bu ýonakda Türkmenistany wekilçilik edilmedi. Galy berse-de Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň Rus agresiýasyny ýazgyrmak üçin 2 martda geçiren nowbatdan daşary sessiýasyna Türkmenistan ses bermedi. Milletler Guramasyna agda 141 döwlet Russiýanyň Ukraina goşuny girizmegini ýazgyrdy. Ses berişlikde diňe 5 döwlet Russiýanyň özü, Belarus, Siriya, Demirgazyk Koreýa we Eritreýa Russiýanyň tarapyna çykyş etdi. Abaşa we Türkmen wekiliýetleriniň arasyna 1-2 mart günleri 2 gün dowam eden ýyllyk geňeşmelerde başga-da türlü meseleler aranyp maslahatlaşyldy. Döwlet departamentiniň beýanatyna görä wekiliýetler terrorçylygy we neşe serişleriniň beýkanun dolanşygyna garşy görüşmek, serhet howpsuzlygyny güýçlendirmek ýaly iki taraplyň we sebitleýin meseleleri aranyp maslahatlaşypdyrlar. Şeýle-de din, wyjdan azatlygy, zähmet meseleleri we bilim almak mümkinçilikleri ýaly ugurlar hem öz içine alýan insan hukuklarynyň ýagdaýyny ösdürmegiň zerurlugy hem notalypdyr. Türkmenistanyň daşary siýasat edarasyna görä duşugyň dowamyna sowda, ykdysady, medeni, insanperwer ulgamlarda galy berse-de ekologiýa babatyna hyzmatdaşlyk ara alınıp maslahatlaşyldy. Geňeşmelerde adam hukuklarynyň gorugy we kepillendirilmegi ulgamyna Türkmenistanyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasyna gatnaşyklaryň dowam edilmegi babatyna taýýarlyk bildirildi. Döwlet sekretarynyň medpuwat gullugy gepleşikleri öndürüjülükle häsiýetlendirdi. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi iki taraplyň geňeşmeleriň möhüm meseleleriň ençemesi boýunça çemeleşmeleriň umumlygyny görkezdendigini aýdyp, wekiliýet ýolbaşçylarynyň geňeşmeleri ýokary baha berenligini aýtdy. Türkmenistan insan hukuklarynyň ýagdaýy boýunça çap edilýän halkara hasabatlarda dünýäde iň pes orunlary eýleýär.